Aziýanyň 45 döwletinden 4000-den gowrak turgenleri bir ýere jemlän ýarşylar Bahrain paşalygynyň paýtagty Manama şäherine geçirilip, ona Türkmenistanyň 38 sany ýaş turgenlerinden ibaret bolan sport wekileti, agratletika, boks, görüş, basketbol we kuraş ýaly sportyň 8 görnüşi boýunça çykyş edýärler. Häzirki ýarşyň dowamyny Türkmenistanyň wekilçilik edýän turgenlerimiz medallaryň 3-sini, şol sanyny 1 altyn we 2 bürünç medallar gazandylar. Yetkinjeklerin 3-nji Aziýa oýunlaryny agratletika boýunça turgenimiz Didarbek Jumabaýew Aziýa oýunlarynyň rekordyny täzelemek bilen ýurdumyza bir wada 2 medal getirdi. Aşgabatyň Olimp sport mektebiniň okuwçysy agratletika boýunça 79 kilograma çelli agram derejesine çykyş edip, 177 kilogram meşhurdäki agyrlygy itekläp göterip, iň ýokary baýragy altyn medala munasip boldy. Bu yetkinjeklerin arasyndaky Aziýa oýunlarynyň täze rekordyny goýmak bilen Türkmenistanyň döwlet senatynyň ýaňlanmagyna ýaşyl tugamy belentde parlatdy. Şeýle-de ol birden götürmek görnüşini 138 kilogram netije bilen birinçi medal gazandy.